Esselamu aleyküm aziz ildeşler. Selamu aleyküm bilbil qoğumum. Salam, hormatly vatandaşlar. Salam kemine. Bilbil bugün bana bir näçe soralar berjekmiş. Ýöne şu sora berjek temasy boýunça bir neme adyny bir belläp geçeli. Köp adamyň ama bu ünsüne belki değendir. Käbir meseleler var. Şu meselelerin üstü örtülecek bolýar ýa-da şu meseleler görülmän geçiljek bolýar. Yani şu meseleler boýunça ine haýsy meseleler şolar? Näme zatlar boldy? O ýöneköy bir adam däl. Bir nähil diýse düýpli bir mesele bolýan zatlar. Şoňa bir seredip geçeli. Bilbil bilen. Bilbil ýuwaş-ýuwaşdan sen gozap başlasaň o meselelere näme dersiz galandan? Şudaýdy, birinji berjek sorawym, üstü açylan jenayetkarlar barada näme üçin beýlekler dymýar? Ine şu temaň üstünde bir durup geçers kemine bilen. Onsoň galan her sorawyň üstünde ýene-de bir näçe sorawlarymyz bar, şolaň üstünde durup geçmekçi. Kemine şu üstü açylan jenayetkarlar biziň şu emeköy guramamal bir giden jenayetkarlaryň üstüne açdy da bir ýylyň içinde giden näçe şahslar ýüze çykdy. Onsoň Ýanky Süleýmanyň jellatlarynyň üstü açyldy. Näme üçin bu barada dymýarlar, näme üçin ünsü başga tarapa çekýärler, şo barada aýdyp bersen. Indi Ýanky meselelerin üstünü örtmek ýa-da başga bir tarapa ünsüz olmak diýip nemedele. Buna Ýanky o Süleýmanly meselede ýa çıkarylyp görkezildi. Ýöne şu arada hiç kimin sesi çykmady. Ýöne ondan öň ýine fevral aýlarynda hemme kim şonuň bilen bir at kazanjak boldy da. Süleýmanyň nemesi bilen. Ýöne şol adamlar indi çıkanok, näme üçin çıkanok? Ýa-da şu mesele näme üçin şol adamlar tarapyndan gozgolanok? Diýmek, bu adamlar başga bir tarapdan seredýän bolmaly umumy meselelere. Ýa-da şol meselenin üstüne açılmagyny islenok diýeli. Beýlek tarapdan ama näme üçin islenok bolup biler? Eger islemeýän bolsa. Şonuň ýalak bir nemeler boýunça soram bolmakan, ýani onu şu taýda men sorap men jogabyny bersem dogry bolmaz. Bunu hemme özüne soram bolmakan diýen bu sorawlary. Özçe de bir jogap ýa-da bir neme çıkarmaly, bir sebäp çıkarmaly. Bizem bu taýda bir neme berers. Bunyň dogrulygy, ýalňyşlygy ýene de onam tartışmaz biz bu taýda. Sebäbi näme diýeli? Şunuň ýaly meselelerin başga bir tarapa nähiliýatdan çıkarylyp başga bir tarapa ünsüň sowuljak bolýanlygy bir ýagdaýy bar. Şonu bilsek bolýar, esasy zat şol. Meniň pikirimçe birinji sebäbi şol ine görkezildi. Gurbanguldan hem güýçli. Gurbanguldan öňem Türkmenistanyň nemeli ýerlerinde işleýär diýip ýanky Hoca Muhammed diýär ýa-da halk içinde hoca bol diýip tanalýan adam. Gurbanguldan gaty güýçli. Hatta Hoca Muhammedden hem has güýçlileriniň barlygyny ine soňky nemelerde habarlary gelýär. Olaryň hem üstünde işlener, çıkarıljak bolsa çıkarlar ýene de. Bizem hemmämiz bilelikde görers onu. Ýani bizde şu an Hoca Muhammed'e gönüpmeli. Indi Ýanky Hoca Muhammed de örtmek näme üçin gerek bulara?
şol adamı örtmek näme üçin gerek ýa-da şol adamyň adyny tutup bilen oklar. Şol Bir adam bir ýerde barmy? Bir bähwitleri barmy? Näme bähwitler bar şolaň adyny tutup bilmeýärler? Bir bähbit bolaýmaly hökmän suratda ýa olardan ýa-da başga bir tarapyndan ýöne şol adama değişli hökmünde. Ona indi wagt görkezer näme bähbitler bar bolsa-da ýöne bir bähbitleriniň barlygyny bildirýärler-de şu taýdanam. Iň bärkisi ine pasportyň surawynyň dolýanlygy bir mesele hökmünde çykardylar. Ýa-da pasportyň hawa nemesini dogurlap berjek diýip bir çäre geçirdiler, iş geçirdiler. Nemede 2020-nji ýylyň iýul aýlarynda, iýul, awgust aýlarynda näme boldy ine şo pasport meselesi. O pasport üçin ad berenleriň adlary Türkmenistana gitdimi belki. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar boldy. Pasporda üns berýärler aýtjak bolýanym. O taýda bir bähbit bolmaly. Beýleki tarapa o üns bermeýärler. Demek o taýda da başgaça bir bähbit bar. Ýöne üns bermeli däl. Şonuň ýaly edip o pikirlenilse o gowy bolarmykan diýen. Başga da gatykän meseleler bar ine. Şu wagt Azat Isakow meselesi bar ine. Saparagy geçenlerde aýdypdy Azat Isakowyň hiç bir gorkuly tarapy ýok diýär aňyrdaky guramaçylykly jenaýatçy topar üçin. Gorkujan bir nemesi ýok, ol çykýardyň pikirini aýdýar we Azat Isakow ýaly pikirini aýdan müňlerçe adam bar. Müňlerçe adam bar, ýöne buny PR hökmünde ýa-da gorku atmosferasyny öğretmek üçin, gorkuzmak üçin de halky ýa-da ine şu Dürsultanly meselede de şonu oýnadylar da. Dürsultan o hamala tutulanmış. Gurban ulama onu isleýärmiş. Şonu ýalyk bir nemeleriň gürrüňine diýdi. Ýöne adamlar şu nemeden habary ýok. Halkara şu meseleler boýunça halkara kanunlar bar. Hiç haçanam bir ýurt bir adamy isleýän bolsa şonuň isleýi boýunça bermeýär. Ol adam şu häzir bolup duran ýurdundaky kanunlar boýunça näme edilýär? Näme diýilýär? İş geçirilýär-de ol adama. Şu zatlardan ama o adamlaryň habary ýok. Ýöne 1 ýyl, 2 ýyl bundan şu zatlar modaty. Gynans hakda moda bolan wagtlar boldy şonuň ýazatlaryň. Ýöne Dürsultan aslında içeride näme üçin oturýurdy? Ýewropadan gaçwataly almak üçin. Gaçkak bolmak üçin. Ýöne daşyna berilýän zat başga bir zat da bar. Siz köçäge çyksaňyz, o size Türk hökümeti tutýar diýär. Türk hökümeti diýip ulanýarlar. Ondan soň o Türk hökümeti diýip bir zat ýok. Bu taýda döwlet işleýär. O döwletiň nemesinde näme ýazylan bolsa kanun boýunça şo zatlar hereket edilýär we şu wagt içerliğine hiç kim tutup basyp gorkuzulan ýeri ýok. Kanun boýunça hereket edilen ýerlerinde hiç kim hiç adam diýen ok. Soň ýene de beýleki bir mesele bar. 25 sana aktivisti tutanmış diye. 25 sana aktivist gören yerimiz yok bizim ekranda. Gizliyen aktivistleri tutýarmykanlar misal üçin. Ýa-da biz soradyk, onun ýalyk bir karar çykmandyr, o aktivistler tutulmaly diýip. Ýa-da bir gözlenýän ýeri ýok. O adam düýünden ýalan. Sebäbi Türkiýedäki hukuk sistemasyna, ýani adalet saraýlary bardyr bu taýda. Adalet öýleri diýeli. Şoluň nähili işleýänligini gowy bilýäs. Şonuň üçin hem o zatlaryň hemmesi hem tutulanmış, tutuljakmış, tutulýarmış, hemmesi hekaýa.
Onu bunu korkuzmak için ondan soň şuna benzeş yeniden bir näçe oyunlar oynap bilerler. Yani formatyny bilmeli halk, formatyna, yani oynalýan oyunlaryň formatyny düşünmeli. Ve şu formatyny ýene de bir oyun gelen wagtda şonuň oyunlugyny bilip bilmeli. Halk köpçüligi şonuň ýaly bir aňa yetmeli indi. Sebäbi 2 ýyldan bäri tejribe edilýär. Olaram şo näme kömek edýär tejribe goşant etmek üçin. Edýän işleri bir netije vermeýär, uzun wagtda diýip aýdylýar. Yani bir näçe ýylyň dowamında ýa-da bir näçe 100 günleriň dowamında bu zatlaryň hemmejesi halka tejribe boljak bu jemgyýet üçin. Indi aslında bolýan zatlar näme? Yani aslında bolýan zatlar aňyrky ýollaryň açylmaýanlygy bir hakykat bar. Yani şo meselede gaty başga tarapdan ýakynlaşýandyrlar. Ýollar açylsyn diýip, ýollar açmak üçin aeroporta gitmeli diýen ýaly bir nemeler bar. Ýollar yapylan wagtda ýolu yapjak adamlar aeroporta gidip yapdylarmy? Yani şu soramal da meniň pikirimçe. Ýollar yapmak üçin aeroporta gidilmedik bolsa, diýmek ýollar açmak üçin hem aeroporta gitmeli däl, bunyň başgaça ýolu bolmaly. Ýol nädip yapylan bolsa, şonuň ýaly edip hem açylaýmaly. Başga şekilde de bolup bilmeýär. Bu bir mesele. İkinci mesele ýollar hakynda. Ýollar näme üçin ýapyk? Şondan uzak durýarlar. Ýollaryň ýapyklygyny hemmek men bilýär. Ýöne näme üçin ýollar ýapyk? Ýöne şonam soraýmaly. Ýöne şu meselede dogrudan ýakynlaşylan ok. Ýöne köy meseleni ildeşlerimize soraly. Ýollar näme üçin ýapyk? Korona mı? Korona mı? Men sorayan da ýine komentariyada yazsanız yollar. Korona orada da korona var hakemine. Hemme yurt açık diňe bizinki ýapyk. Korona däl ol gorkularyndan ýapyp durda. Ýani açyljagam 2-3 dolak açylaýmaly. Gitjek ýeri ýok açmasa. Bunun üçin näme üçin bunýa uly bak geregi ýok berde. Ýani aeroporta gidelim şo tak 5 tane ýa 10 tane aktivist bardy diýip açmaýarlar, o görnüp dur. Ondan aeroporta protest geçilýän ýerde otay halkara gatnaşyklar ýa-ni neme protest geçilmeli ýerde aeroport. Yok, yine bir neme vardı aeroportta. Aeroportta İstanbul'un aeroportunda yanlış bilmeyen olsam 2014 yıllarda olaymalı. Bir terör nemesi oldu, hücumu oldu. Katı kâne adam öldürdüler. Aeroportun içinde. Şonun için Türkiye'de aeroportların goraları has güçlüdür, güçlendirilendir. Onun yazatları asla ettirmeýärler. Aeroportun içinde galan bolsaň, hem aeroportdan çıkıp bilmeýän bolsaň, aeroportdan hem başka bir ýere uçup bilmeýän bolsaň, içinde edip bilersiň o protestiýany. Ýagdaý düýünden başka, şu ýagdaýyň başgalygyny bilmeli, ondan soň şoňa görä hereket etmeli. Indi ýene bir zat var bu taýda. Türkiýede eýýäm soňky şul aýdan başlap diýip aýdaly, şul aýdan başlap hiperinflasiýa boldy. Kabul edibermeli. Türkiýede bundan soň hiperinflasiýa var. Bulam gitdikçe de artar. Hatta market bahalar şu wagtda hepde de bir gezek üýtgeýär bilbil. Ýene sen şu dollar bilen dollaryň hem nemesi var, ýene-de önümçilik tarapy var bunyň, beýleki emlak ýani ýaşaýyş jaýyň täsirleri var. Gatykän täsiri var bu zatlaryň bahalaryň gymmatlamagynda. Daşyndan hem kän adam var ýa-da Türkiýanyň içine. Götürmek.
o daşından gelen adamların hem köpüsü o iza alan yurtlar. İza alan yurtların hava halkları. Indi indi benim açacak olyanım şu at bahalar hep de bir gezek o demedi ya da baha etiketkası təzeleniyor. Bu düşülen gitse o günde bir gezek təzelenecek yağdaya gelip biler bahalar. Bu näme demek bolýa? Bu demek bolýa Türkmenistan'dan gelip bu tayda Şu işleyenlerin an yağdayı ağırlaşacak. Katı katı ağırlaşacak. Ağırlaşsa şu näme bolýa? $300 Hı hı. inne gelecekte şona muradıp bileceklerler de. Yok, bu tayda kazanılayan pul o $350 ortaça. Onun aşağında kazanyanlarım ken onun yukarısında kazanyanların sany gata az. $350. Yani şu an bugünden eýem şol $350 däl. O eýem $330 çelli düşüverdi miken diýen. Onu hasaplap görmeli yani. Benim o yüzle ýaýdan Üstelik yine de olsa o odam yine çıktıcılara mart diye bulun. o bir günde ütken baka yankıyna bir günde o $20 yakın bir yitki var da adamların kazanyan pulunda. O son yana bunun beyleki tarafı var bilbil ona ama edip bereyin. Türkmenistan'ın içinde yine dolar düştü. O doların düşmeginde iki sebep var. Biri o dolar düşürsek yağdayı düzederiz diyen bir onanç olmalı. Şu sebepten ama o düşmeyene kömek eden olmalılar. Beylek taraftan hem dolara talap yok yurdun içinde. İktisatçılar düşünür dolara talap olmanlığı için ve şu talap olmayan doları hem düşürmek ansat oluyordu. Yani talap olmayan dolar demek eyyem bir kriz demek. Ona hem eyyem düşürsen has beter etmek demek bu bir ikinci taraf var. Türkiye'de de kazanılayan doların miktarı azalıyor. O miktarı azalandan soň näme bolýar? Mecbur yurdun içinde de kımmat bolýar. Uradan dollaryň az bolýar. Bu taýdan hem kazanjak dollaryň miktary az. Yani ben aýdyp bereýin. May aylarında yağ, 1 litre yağ $1 alınyan olsa şu an $2 alýarlar. Yani dolar düştü deyip o hasaplayalar, dolar düştü o diye yani bunun o iktisadi bir göz bilen seyredeninde o düğünden başka bir zat şu an yağ $2 alýarlar. O may aylarında da $1 alýardylar şana. Hasaplagam göräýsinler. Yani tapawut ikisi tapawut var diyecek bolýan. Yine Önküden beterli. o bu ýagdaýlar şonuň ýaly galanam indi olar pikirlenmeli. Indi bu mesele nireden geldik? O ýollaryň ýapyklygy meselesinden geldik. O ýollaryň açyljagy soradyk. Ýollaryň açylmagy üçin hem ine ýanky ykdysady ýagdaýlar aýtdyk. Bu bir indi ýene başga bir zat aýdaly bu taýda. Türkiye daşından gelen göçleri islanok indi bundan soň. Islanok ýuwaş azalmagy gerek. O iş yerler açylmaly sebäbi bundan soň yerli halk yani Türkiýanyň yerli halky o näme iş tapsa şonda işler ýagdaýa gelip dur. Ya bugün hem näme işçiler o köçe çykypdyr hökümete o işini koyup gitmeyin yani istifa edip o dün sapara bilen biz gurrun ettik de istifa edip bir söz var o öz islevi bilen o işini koyup gitmege. Yani şoňa çağırşy diýerler dollar ağır kıyın nemede halkı kıyın ýagdaýa sokýar ýaşaýyş durmuşy kıyınlaşdyrýar. Indi bu zatların hem mecesini toplasan yine yollar haçan açılıyor, yollar kim açıyor yine bir zat diye. Yolları görünmeyen el açıyor. O Adam Smith deyip o bir iktisadiyetçi vardır.
Şonun bir nemesi var ýöne häzirki o modern ykdysat etçiler neme etmez. Yani Adam Smith bir klasikdir. Şonun nemesinde görünmeýän el terminologiýasy bardyr. O şo boýunça geçýär-de şol elmydamy ýitip gidenok o şol nemäniň ýüze çykýan wagtlary ine bulam şol wagtda o umuman bilbil o ine şu zatlardan ünüs soğumak üçin aktivistler basylýar, aktivistler tutulýar. Ýöne bularyň hemmesi short term diýerler-de, gysga wagtlaýyn. Gysga wagtlaýyn oýunlar. Bu oýunlar ýöne gysga wagtlaýyn oýunlaryň uzun wagtdaky berip biljek peýdasy bar. Olar ziyan vermek üçin gysga wagtda bir zatlar edýärler ýöne uzun wagtda bize peýdasy bolýar bu zatlaryň. Peýdasy hem tejribe gazanmak. Yine şu wagtda o tutulýar, basylýar oýunlaryny oýnajak bolýarlar bolanok. Ýöne hakykatda näme? Hakykatda Türkiýe ýollaryň açylmagyny isleýär. İsleýänlerden biri ýöne o azjam bolsa iki döwletiň arasyndaky o gatnaşygy o sowatmajak bolýan bolmaly. Bunuň bir siýasy bir ara gatnaşyk diýip o el almaly biz bunu. Şonuň üçin birden o bire neme berilmeýär. Karar verilmeýär bu meselelerde. Azıcık o garaşmak üçin neme 2020 kaçelli ýalňyşmaýan bolsam şo ýaly bir zatlar eden bolmaly meniň düşünşüm boýunça. Sebäbi pasportlary uzatmak diýip bir yalandan bir oýun etdiler-de. Diňe Türkiýede geçýär bolan pasport meselesi. Bilbil şunuň ýaly o ýanky temaň ady boýunça gürrüň bersen. Murat Gurbanow ýanky öz aktivistlenmeden pasportdan ýygnaýasy-da. Bizem şol sany bizem aktivist ýöne edil olan grupasyndan bolmasa. Näme üçin biz ýygnamdyk, olar ýygnaýar. Şo ine şo pasportlaryndan berýän adamlar soňundan şunýaly basalyp tutulup ýene dip gitseler, onsoň şoň ýygyna galan beýleki aktivistler şoňa düşünip bilenok muka şo nähili näme näme netbilen edilýänler. Bular esasy meseleden ýa gaýdyşyň ýaly ünsüz soýýarlar bir uly hakyky mesele dur. Ne hakyky jenaýetkarlar, ne Gurban ulynam şular gurjak edip otur diýip görkezlen adamlar bar. Bulon daşyndan aýlanyp o Azat Isakow ýa Wapa Çapan ýa ýene başga ýa Jigimiz Süleyman Jigimiz bir ýyl geçdi şoňa ýaňja bir ýyl boldy. Boldy menne bir ýyl mundan şonu hemme neme alny alyp herkim aýdyp diýip neme edip bilmediler. Gurban ulat ökdüler, ýene etdiler. Enne şoň üst açyly kim edeni? Näme üçin bu barada dymýarlar? O sebäbi Gurban uly. Şol ene türkmen. Hawa bilbil. Hawa şu aýdyp geçen gysga. Hawa soň saňa täzeden söz bereýin. Sebäbi Gurban ulynyň arkasynda duran toparyň sözüni etdik-de bir näçe ýazakna. Şo topara batýar baryp. Gurban ulyny olar özleri uğratjak bolup durlar, oň taýýarlygy bar. Sebäbi oğlunyň o nemesi ýok, potensiýaly ýok. Ýöne goýsa bizim işimiz has hem ansatlaştıracak. Onun oğlu gelaysa bizim işimiz o has hem ansatlaşacak. Sebäbi bularyň onu ekrandan açık aýtmaýyn. Yani o şekilde döwletiň başyndaky adam o üýtgedilmeýär. Yani asıl sebäbi şol. Bizim işimiz ansatlaşacağı üçin o hem neme bolar getirmekde de o neme ikirjeňlenýän bolmalylar. Ýöne beýlek tarapdan şonuň arkasynda duran adamlaryň üstü açyljak. Ine Süleýmanly meseleni köp gozgasalar şo açyljak sebäbi kim bolýar da o başga bir maşgala degişli bolbam. O şonuň nemesi gizlenilýär köpçülikden. Eden etdilýär. Ýöne halkyň içinde näme diýip bilinýär? O Gurban uly we ýegenleri ýurdu iýip gitdiler diýe. Gurban uly we ýegenleri ýurduň 10%-ni hem ýene oklar. O iýerler 10%-dan gaty uly puldur ýöne. Beýleki izah alan 90%-i ondan hem uly puldur. O biz esasy şol 90%-de
o gönükmeli. Pikirlerimiz şo taýlarda bolmaly. Ine şonuň üçin bilbil. Şonu aýdyp geçeň diýdim. Ýani näme üçin gizleýärler diýilen soraň. O meniň tarapymdan berip biljeğim gysga jogaby şol. Doğru. Yine şu datlar aýdyrıp üstçilik gelýär-de vatandaşlardan her ýerde maýtýas analiz etmäni öwreniň. Yine bir alyp gitýärler, oňa mysal üçin häzir Azat Isakow alyp gitdiler. Şoňa OBS-de kömek edip bilen etjek bolsalar, şu 30 ýylyň dowamynda näçe yüzlerçe, näçe yüz belki de müňlerçe adam çüýretdiler içinde. Şol adamlary hiç kim nemedi bilmekde. Ne OBS-ye ýa-da beýleki ýerler ili beýle dom diýilek hiç kim halas edip bilen ok. Nojale biziň halkymyz düşünen ok, türkmeniň özünden başga özüne kömek etjek adam ýok. Bunam näme üçin diýýärler? Ýanky ana oňa ýazdyk, ine buňa ýazdyk, ine o taýk ýazdyk diýip şu ünsü soýýarlar, diňe, güýmeýärler sebe. Esasy mesele şo ünsü soğumak, saklamak adamları, bular şol işe etdi oturýarlar-da. Ýanky dymýan adamlar we esasy meseleň üstünden aýlanyp geçýänler. Ana şonu vatandaşlardan analiz etmäni öwreniň diýjek bolýan. Onun analiz etmek için bilbil OBS'nin nämeligini bilmeli de ýa-da edeni işlerine seyretmeli ýa-da etmediği işlerine seyretmeli. Yine OBS güçlü bolýan bolsa-da Belarusiýadaky yine adam nemesini ulanýarlar, adam faktoryny ulanyp bir manipulasiýa edýärler şu an. Belarus, Polşa araçagynda gaty uly bir utanç verici neme siyasi ýagdaý bar bu taýda. Ýöne o adamlar neme ulanýar bu taýda. Adamy ulanýarlar. Indi şu meseleni o çözjek bolsa ýa-da ondan başga da gatykän meseleler bar. Galdy iza o türkmeniň meselesine näme üçin çözsünler. 30 ýyldan bäri o çözüljek bolsa çözerdiler. Bu bir. Ikinciden näme üçin çözmäne haklary bar bularyň. O sen gelip näme üçin başga urýordun, o işine garşy. Ya da o ýene beýleki tarapyndan alaly näme üçin o sen gidip başga o daşarky nemelerden o ýalbaryp paýyş edýär. O diýmek sen o bu ýurdu satyp biljek ýagdaýda adam. Yani şonu ýaly edip kabul etmeli bu meseleni. Sen o öz ýurduň içindäki meseleni özüň çözüp bilmeýän bolsaň, oň üçin taşyndan başga bir ýerini çağırýan bolsaň, diýmek sen şu çağıran adamga ýurduňam satyp bilersiň. Ýurduň içindäki meseleni sen özüň çözmäne aklyň ýetmeýän bolsa, o gyra geçip o iň azyndan çözjek adamlara o el çarparsyň. O gollaw berip bilmeseň hem. Mene bu meselede şonuň ýaly edip seredýän men. O guramalar o insan hakyny gorayan hükmünde tanıtılýan ýöne insan haklaryny bular öwredýän guramalar aslında funksiýasyna seretseňiz. O insanlara sizin hakyňyz bar diýip öwredýär. Siz özüňiz göreşmeli diýip öwredýän guramalardyr. O hiç haçanam o bir adam başga bir adamyň hukugyny o gorap bilýän däldir. Doğru olmaz. Onda o hemme kim onun bunun hukugyny gorap gez bermeli de. Yani o yurt bu yurdun işine, bu yurt o yurdun işine garşy bermeli diýilen o mani çykýar. Olam düýünden ýalňyş. O ine seredim bu Amerika hemme ýere garşy bilýän bolsa-da, şonuň ýaly bir düzgün bolsa-da dünýäde Amerikanyň girmediği yurt kalmazdy. Olaram başgaça näme edýärler meseleni, başgaça çözýärler. Olam aýry bir mesele. Şonuň ýaly bilbil, ýani OBS ýalyk guramalaryň funksiýalaryny bilmeli biz iň öňünde. O ýa-da ýanky halkara kanunlar bardyr. O bir eger hakykatdan syýasy bir o tutsa bolsa şonu bermeýärler, bermeli däl. Türkiýede de şol Türkiýe döwleti hem şol näme gol çeken
O döwletlerin içindedir şu halkara kanuna bermelilerine misal için aýdýan. Dür Sultan hakykatdan hem o 2 ýyl bundan öň ýa-da 1,5 ýyl, 1 ýyl bundan öň o syýasy tutsak bolar bolsady o Gurbanoğlu o isleýä talap edýär diýip bir neme ýöredilmezdi. Ýöredilen olsa da ýalan. Ýöretdiler hem sebäbi. Ýöretdiler şonuň üçin hem ýalan. Yani şu siyasi neme gaçwatalga almak için aktivist olmalygy düşünje berdiler. Ýalňyş düşünje. Şoň üçin hem köp nemeler hem ýalňyş şo datlara da girip berler. Siyasi gaçwatalga birinciden her bir eline plakat alıp köçe çykana berlen ok dogrymy? Ondan ikinciden hem onu sen aljak bolsaň o giden bir proseduralary var sen enamyňa ýanky nähileden sen bir maýyp balan bolsaň ýa ýene bir zat ýa hakykatdan hem sen janyňa hop awan bolsa şo ýagdaýda da seni 150 sany proseduradan geçirip analiz edip şondan soň ýa berýärler ýa berenoklar ol her bir adam onu alyp bilenok on ýaly hezirlik ansat neme dat ýok ýöne bu taýda arlaýarlar da ine ştat çykyp görler neme grajdanstvo alyp berýärler. Siyasi gaçwatalga da diýwaýdan okmuşlar grajdanstvo diýe. Soň olaram ýa şo derejede bilenoklar da köp adam pikir etýär ha biz şu elmede plakat alyp çykyp söwsek şoň bilen heme ýanky gahrman ýasaýarlar olardan hemem ýanky siyasi gaçwatalga alyp grajdanstvo diýýär diýe. Grajdanstvo bir zat ýanky gaçwatalga başga bir zat. Şonu sen çem siyasi gaçwatalgalardan baryp özüňiz dokumentde grajdanstwalaryňy ýüzekde ansat bunýaly neme seriozny meselelerde onýaly akmaklyk edip ýanky hereketler edip özüni aktivist diýdir, aslında passivist adamlar. Şu datlardan suw durulanan nokta şonýaly adamma aktivist diýip bolýar aslında. Özlerim gürleseň ay biz ýollar açdyrýas, ine pasport berýäs, şu meseleni çödýäs, ine pasport. Çödürlümi pasport näçe gedek nemetdir? Hiç meselede çödülmedi. Onu diňe özüm de bilýäs, açana içine barıp ýa-da barman äli şu täze Türkmenistanyň gurulyp durda şu wagt gitdi, şu adam gaçşalt tekmine. Bu zatlaryň çözgüdi ba aslında watandaşlar oň üçin binjal bolup özüňizi her bir yalan sözler, her bir özüne pozisiýa diýen ýa her bir özüne aktivist diýenlere onanyp ýanky ylgaş onýalda edip ýörmäň ýalňyş zatlar. Sen hakykatdan watanyň söýüp şoňa gulluw etjek bolsaň syýasy gaçwatalga gözlemersiň ýa başga ýurdun grajdanstwasyny gözlemersiň de şo dowlan watanyň görejek bolsaň şoň urnuny göreşersiň. Şonu aýdaýyn diýdim. Soňra bu meseleler aktivistler o çözerden has olup bunu halk o köpçiligine değişilmeken yani mesela aktivistler. Eň soňda kiçik bir grup bolýar. Kiçik bir topardyr aktivist demesi. O halk neme köpçiligine. O esas al. Şoňa düşmelimiken diýen bu mesele. Yani aktivist söz bilen o tanışıldı. Olam ine gowy zat. Aktivist bolunup bolunjanyň o öňüne açdylar. Başka da o yeterli bir meselenin üstüne o açıp bildik mi kendi yani o ildeşlerimizden ağır olan için mi kendi yani tema kendi bir hava komentari ya da soru yok. Yani on sonra neme var da yine köprücük deyip o sapara ulan ya da o köprücük deyip ulan yanının bir demesini düşündürüp bereyim ben. Belki köp adam düşünýän däldir. O köprücük diýmek iň o hapa ahlakdan uzak o adamlary köpü ulanýar. Bir ýerde bir üçmeleň bolsa bir zat ediljek bolsa şolaryň hemmejesini uğradyp şo taýdaky üçmeleňi
o maskaraçılığa öğürülecek ýagdaýa getirýärler. Ondan soň şo iş o yöremez ýalak diýip bir nemesi var, bir usullary var KGB'nyň. Ýene şonu ulanmak üçin hem o öňe çykarýan adamlaryna köpürjük diýilýär. O köpürjük o meselesi çıkıp gutar berdimken, yani bundan sonra o çıkan nemeni köpürcüğü adamlar tanap bilir. Aktivist olup çıktılar olaryň köpüsi, o hayran kaldırar. Ine köp adam o belki nemeni gurup bilýän däldir bir logikany. O nädip o işläp biler, o aktivist ahirin diýip bilir mesela. O olaram ine şonuň ýaly sen şonuň ýaly pikir et diýip o şonuň ýaly edip çykarýarlar. Aktivist hökmünde çykarýar, o senin çalaja bir analiz etmen gowşak bolsa sen şoňa onan aýmaly. Bu aktivist bolýan bolsa o Gurbanulla garşy diýip. Ki asıl mesele de Gurbanulla däl bu taýda. O ýene-de o iksam o näde urda, yani aktivistler bilen Gurbanullaýy aýyrmak düýünden ýalňyşdyr. Sebäbi aktivist Gurbanullyna bir aýryp bilmeýär. Ikinciden hem o aýrylmaly adamlar Gurbanulla däl. Gurbanulla bir gurjak gürläp bilen ok ekrana çykyp gürläp diýende gürlemeňe o söz ulanmak ýene meselesi däl. Sözleme da o izidir düzüp o intonasiýasy dogry däl. O käbir o davleniýe bermeli ýerinde davleniýe beren o käbir ýalňyş sözlerde davleniýe berýär. Üstüne basýar sözleriň, ýalňyş sözleriň. Şonuň ýaly adam baba nädip neme bolup bilýär. Gülerler. Asgardan hökümetde şu wagt içinde gowusgan gaçdy bu hökümetin. Şonuň gorkunç edip görkezjek bolýarlar adamlara. Ana bastı, ana türlü, ana nämetdi, ana plan bolar diýip o näkiläde şu öňkü sowetler ulanýan metodlary häzir şu wagt 21-nji asyrda ýörärmi kaýtýarlarda aslında bu zatlar adamlar gowy düşünýär. Näme bolup duranda ýöne şonu da intägen bu halkyň ýa-ni sowatçylygyndan, bilimsizliginden peýdalanyp şo metodlar ulanjak bolýarlar. Başga ýurtlarda şonu ýaly edip bilýänler etseler näme boljagyny bilýärler da başga milletleriň içinde başga milletler öz arasynda şu bizdäki oýnalýan oýunlary edip bilmeýärler. Olar bir wagt düşünip bu oýundan näme zatdygyny. Şoň kun şo zat edilende nähili jogap aljagyny bilýärler özlerine garşy. Emma bizim şu ýanky bilimden uzaklaşdyryp, bilgiden uzaklaşdyrylan halkymyza şeýdip gorkezjek bolýar. Onda da gorkmaň watandaşlar, şu wagt tutjak bolsalar, ýenetjek bolsalar, bizim şu 2 ýyl bäri şular çykal bär, şu halmyrada çykal bäri baýny gurlak gelýär, nemedik gelýär. On ýaly zat ýok. On ýaly tutup alyp gidip basyp birinciden äkitjek bolsalar adam öz radylyk gerek. Radylyk bolmasa sen näme diýsen äkidip bilen oklar. On ýaly tutup bir ýurtda oturyp bakan, başga ýurdun nemeler gelip tutup alyp gidip bolýar diýen zat ýok. Hatda deport eden ýagdaýynda mysal üçin näten deportasiýony lagera akitýärler, şondan soňam sen atkaz edip bilýän, men gitjekkä, men jerimem töljek, galjak diýsen, mysal üçin seni jerimem töletýärler-de gallyrýarlar. On ýaly bulan şu wagtda gorkozjak bolup edilýän oýunlar bu zatlaryň hemmesi. On ýaly gorkulu, bunlar näme zat ýok aslynda. Näçe bede tutup eden oklar, ne kemine otyr gaşyňyzda 2 ýyl bäri aýdyň otyrýar. Men gurlap otyrýar, biziň grupamdan bir näçe tutup basyp alyp eden oklar. Şonu alyp gitýär diýip netleri aslynda size gorkezjek bolýarlar, ne şun ýaly gorkunç, apasnyk gorkezjek bolýarlar, gorkunç däl zada. Yani şonun olaryň aýdaýyn özlerine ters işleýänliginden hem habary ýok. Şu derecede o edýän işlerini düşünen ok özleri. Soň ýene de bir neme bar da, ýene bu zatlar näme üçin edilýär?
KB'nın o aktiv meripiriyat deyip bir nemesi vardır. En esası yarağı şoldur. O cemiyeti manipülasyon etmek için ulanyan yarağı. O bizim Türkmen diline tercüme eden vaktimiz o çare oluyor. Yani näme demek oluyor? Adamların ünsüne elmida mı bir zada bermeli. Yani Türkmenistan'da da okuyucuları çare ona buna alıp baryandır. Okuyuculuktan çıkıyor. O muallimleri, nemeleri, doktorları ya paxta diyer ya köçäniň gyrasynda otu diyer. Subotnik mi diýerler, näme şonuň ýaly bir garagörleram bar. Dowamly şonuň ýaly bir nemeler bilen akyly güýmemek. Ýene ulan türkmen varianty şol KB'nyň aktiv meripiriyat diýileniň. O çäre diýip terjime etmeli. Şo zatlardyr bu neme dilýän hem ýene şol metodu alıp ýene häzir gidip baryan hereketi duruzmak üçin näme etmeli bolýar? Tersini görkezmeli bolýar. Gorkuzmaly bolýar. Ýa-da ol näme täli ol düýejimi, düýelimi näme? Nämäniň öňüne çağırdy. Ýalňyş ýere çağırýar-da. Näme diýilýär oňa? Konsulslaryň öňüne. O konsulslaryň öňüne baryp problemany çözüp bilýärmi? Deme däl-de ýa Bir problemany çykaryp duran. bilmeýänler Hawa. Bir pasport bilen o neme pasport meselesini çözüp bilmeýänler aýsyň ýaly. Onu näde etsin? Soňra o konsulluğa çykardym o problemany. Energiýany ýalňyş ýere berip o sarp etmek nemesi de aktiv meripiriyatýanyň asyl maksady şol. Ýöne indi şu wagt onu etjek bir neme ýok. Başga bir ýol ýok. Edip bilmeýärler, etseler hem gysga wagtlaýyn bolmaly, gysga wagtlaýyn hem uzun wagtda o peýda berýär. Adamlar o deňeşdirip o pikirlenip başlaýar. O birinji gezek bolan wagtda şoňa allanyp bilerler ýa-da ynanyp bilerler ýöne ikinji, üçünji gezekde bolmaýar. Adamyň ýa-da jemgyýetiň guruluşynda bar şo zat. Immunitet gazanýandyr ýalanlara. O birinji gezek allanýar, ikinji gezek allanmaz. Şoň ýaly ýagdaýlar hem bar. Onam bizem şo zatlary göz öňüne tutup analiz edýäs köp zatlary. Galanam bol berer. Galanam bizde galsyn diýel bilbil. Beýleki bilýän zatlarymyz hem. Her täze Türkmenistan gurulup bolan soň görürler diýeni. Şunuň ýaly bilbil, ýuwaş-ýuwaş gutar bersek hem boljak. Vatikan zadyna düşündürüşini verdik bu kendiýen. O jemleýle onnoştaýda. Watandaşlar sağ bolun. Kemine taňry ýalkasyn şuny ýaly çykyp düşünürip dursun. Şu siziň nemäňiz bilen 2 ýyl bäri kellämiz dogry işläp başlady. Şuny hakykata aýtýan adamlaryň kadryny bilmeli watandaşlar. Onu Agdyňdaky agap garada gelse tökmeden belse atyp oturmalylar on ýaly. Ýanky edilmedik zat iýjem ýapyşýanlar. Hakykatan saparaň aýdyşýaly hakykatyň erwe täsiri bar ýüze çykýar diýär. Ýüze çykmaly. Çykywam durne çykar durlar. Şu zatlar etýände köp sağ ol kemine. Taňry ýalkasyn. onu hökman suratda o birler etmeli. Şu dogry bolan üçin edýäs ona. Başga bir maksat bilen edemiz ok. Sağ olsun almak üçin hem edemiz ok bilbil. Diňe o dogry edilmeligi üçin edýäs. Başga bir nemesi ýokdur. Beýlekler hem şoň üçin edýändir diýip pikir edýän men. Her bir watandaşyň borçy şu zatlar etmek. Bir watandaş olup galjak bolsak bir-birimize bir bitow halk boljak bolsak şu zatlar etmek her birimiziň borçymyz. Bolýar onda bilbil sağ ol. Senem sorag berenim üçin şu temany gozganyň üçin.
İyileşler, size de sağ olun. Doğru.